Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň pişbinisi, Selefiýet ýa-da Wahabiýetiň mantagada döräp-de fitnä sebep boljaklygynyň hakynda. Ýöne Albani özi şo ýere edipdir. Şu ýere bir fitnä sebep boljagy belli, indi ujy ujy görünip ugrady. Ýöne habardar boluň. Birden gümra bolup galamaýlyň. Hawa. Birden şu hadysy rajyh, şu hadys sahyh, şuňa amel et, muny goý müştehidin kowluny. Diýmäge hakym ýok. Näme sen ylmyň ýok öýdýär ýaly. Allame Tantawi rahmetullahi aleýhiniň nesihaty Albanyga fukahalara dil ýetirmesizligiň hakynda. Tantawi diýe Suudiýanyň radiosynda men juwan wagtym eşderdim. Gürrüň ederdi. Şu jür zatlardan. Onuň Wah, Tantawini görüp bolmazmyka diýip gowy görerdim özüm. Ondan soň nämä bardyk? Haja gitdik. Umra gitdik soňra. Eftadiýetde. Şonda bir ýerde goýdular. Şonda telewizionda Tantawi görünadi. Kän beter garrymandyr häzirem. Hawa. Şonda Tantawini gördüm. Şo Tantawi näme nesihat edipdir Albaniýa. Albaniýa oglum diýipdir. Sen juwan adam diýipdir. Sen Jerhi Tadiliň kitaplaryny gözleýänsiň diýipdir. Muhaddyslaryň diýipdir, haýsy hadysy rajyh merjuhdygyny şoň içinde aýdyp goýupdyr. Şoň ýüzi bilen sen öz başardygyňça bizden mutalagan kändir. Mümkin sen gowrak-da bilseň hadysy bizden. Diýip şeý diýipdir. Emma bir nesihatym bar diýipdir, saňa diýipdir. Fukahalara degme diýipdir. Birneme fukahalara degýär diýip eşitýän. Fukahalaryň aýlygyny giňdendir diýipdir. Seniň meniň bilmeýänimi gaty kän bilýändir fukahalar diýipdir. Şeý diýipdir şoňa.